Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdelellahi nahmeduhu we nestainuhu we nestagfiruh. We na'udzu billahi min şururi enfusina we min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh we men yudlil fela hadiye leh. We eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Amma ba'd. Fe inne asdaqal hadisi kitabullah we ahsenel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin zalale ve kulle zalaletin finnâr. Rahman we Rahim bolan Allah Tagalaň ady bilen ähli hamdlar Allah Tagalaga mahsusdyr. Allah Tagalaga hamd aýdýarys. Allah Tagalaga sygynýarys we Allah Tagaladan bagyşlanma dileýäris. Nebislerimiziň şerinden we amallarymyzyň erbetliklerinden Allah Tagalaga sygynýarys. Allah Tagala kimi hidaýat etse, dogry ýola salsa, ony azdyrjak ýokdur. Kim dogry ýoldan azsa, Allahdan gaýry ony dogry ýola getirip biljek ýokdur. We şaýatlyk edýäris, bir Allah Tagaladan başga hak ilah, hak mabut ýokdur. Şärigi ýokdur, ýeke-täkdir, meňzeşi ýokdur. We şaýatlyk edýäris, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagalaň guly we rasulydyr. We mundan soň sözleriň iň ýagşysy, iň dogrusy Allah Tagalaň kitaby Kuran Kerimdir. We ýollaryň iň ýagşysy we iň dogrusy Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ýoludyr. We işleriň iň ýamany din adyna soňradan orta atylan asylsyz, delilsiz zatlardyr. We her bir soňradan orta atylan din adyna soňradan orta atylan delilsiz zat bid'atdyr we her bir bid'at azgynlykdyr we her bir azgynlygyň soňy otdadyr. We bundan soň eziz doganlar ýene sanlyja günlerden Allah Tagalaň ýardamy bilen mübarek aý bolan Allah Tagalaň rahmetiniň inýän aýy bolan 11 aýyň soltany bolan Ramazan aýy başlaýar. Bu günki dersimizde Allah Tagalaň ýardamy bilen Ramazan aýynyň fazileti barada, üstünligi barada we sogaplary barada we Ramazan aýyna mahsus käbir ybadatlar bar. Ramazan aýyna käbir degişli, Ramazan aýyna degişli käbir e, tapawutlar bar. Şolar barada Allah Tagalaň ýardamy bilen durup geçeris. Allah Tagala Kuran Kerimde Bakara suresi Kuran Kerimiň ikinji suresi 183-nji aýatynda aýdýar: Ya eyyuhellezine amenu kutiba aleykumus siyamu kema kutiba alellezine min qablikum leallekum tettekun. Eý iman edenler! Sizden öňkülere farz edilişi ýaly size-de agyz beklemek farz edildi. Umyt ki takwalardan bolarsyňyz. Allah Tagala Mübarek kitaby Kurany Kerimde iman edenlere ýüzlenip näme diýýär? Eý iman edenler diýýär. Eý iman edenler! Ýagny Allah we Resulyny, Kurany, ahyrýeti tassyk eden kişiler. Allah Teala sizden öňkülere farz edişi ýaly Ramazan aýynda agyz beklemegi, oraza tutmagy farz etdi diýip aýdýar Allah Teala. We bilşimiz ýaly Ramazan aýy musurman doganlar iň fazyletli, iň sogaply aýdyr. On bir aýyň soltany diýip näme halk içinde aýdylýar. We Ramazan aýynda agyz beklemek, oraza tutmak yslamyň bäş esasynyň biridir. Bu barada Buhary we Muslimde gelen hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, Buniyel islamu ala hams, şahadatu en la ilaha illallah we enne Muhammeden Rasulullah we ikamus salah we ita'uz zekah we sawmi şahri Ramazan we haccil beýt. Aýdýar Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, Yslamyň esasy bäşdir. La ilahe illallah we Muhammedur Rasulallah, ýagny bir Allahdan başga hak ilah, ilah, hak mabut ýokdur. We Muhammed sallallahu aleýhi we sellem onuň ilçisidir diýip şaýatlyk getirmek. Namaz kylmak, zekat bermek, Ramazan aýynda agyz beklemek we haja gitmek. We Muslimde gelen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, An Abi Hureyre radiyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kana yekul, Es-salavatul hams wal cum'atu ila'l cum'a wal ramazan ila ramazan mukaffiratun ma beynehunne iza ijtenebel kebair. Rawahu Muslim. Sahaba Ebu Hureyre radiyallahu anh'dan rowaýat edilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sahyh Muslimde geçen hadysynda şeýle diýdi. Bäş wagt namaz. Juma namazyndan indiki juma namazyna çenli juma namazy. Bir Ramazan aýyndan indiki Ramazan aýyna çenli Ramazan aýy uly günälerden başga günäler üçin, ýagny kiçi günäler üçin kefaretdir. Ýagny bagyşlanmagyna sebäpdir diýip aýdýar. Bäş wagt namaz, her namazyň aralary we bir jumadan indiki juma çenli juma namazy we bir Ramazandan indiki ýyl Ramazan şul iki arasyndaky şularyň hemmesi şu öz aralaryndaky edilýän owunşak kiçi günälere, säwliklere nämedir diýip aýdýar. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem günä näme günälere kefaretdir, bagyşlanmadyr, bagyşlanmaklygyna sebäpdir diýip aýdýar. We hadis we hadis Abi Huraýrata radiyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza dehele Ramazan futihat ebwabul cenneti ve gullikat ebwabul ebwabu cehennem ve sulsilet ve sulsiletiş şeyatin Rawahul Buhari ve Muslim Ýene de Ebu Hureyre radiyallahu anh'dan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar Ramazan aýy başlanda jennetiň gapylary açylar we dowzahyň gapylary ýapylar We şeýtanlar zynjyrlanar diýýär. Bu-da näme? Ramazan aýyna mahsus zatlardan biri şul. Ramazan aýynda şeýtanlaryň näme? Täsiri azalýan eken. We şonuň üçin hiç namaza gelmeýän, mesjide gelmeýän, din-diýanatdan uzak bolan adamlaryň hem näme Ramazan aýynda Şul haýyr-sogaba, mesjide, tarawa namazyna agyz beklemäge agyz açarlary näme? Ymtylyşyny görýäris. Şuň nämäň alamaty? Şeýtanyň Ramazan aýynda zynjyrlanýandygynyň we täsiriniň azalýandygynyň alamaty. We şonuň üçin musulman doganlar Ramazan aýynda şer'i sebäpsiz, şer'i sebäpsiz diýenimiz näme? Käbir adamlar bar, şolara Ramazan aýynda agyz beklemezlige rugsat berilýär. Agyz beklemezlige rugsat berilýär. Mysal üçin, göwreli bolsa, çaga emdirýän bolsa we hassa bolsa, ýolagçy bolsa ýa-da gutulmak umydy bolmaýan hassa bolsa ýa-da näme tapdan düşen garry bolsa, şulara agyz beklemezlige rugsat berilýär. We şularyň näme sebäbi şer'i sebäp diýilýär. Emma sebäpsiz, üzürsiz Ramazan aýynda agyz beklemezlik, iýip-içip ýörme, iýip-içip ýörmeklik uly günälerden hasaplanýar. We şonuň üçin musulman adam eger üzri bolmasa, Ramazan aýynda agyz beklemän gezmegi, iýip-içip ýörmekligi gaty erbet zat we gaty uly günä. We Allah Tagalaň öňünde uly günäkärçilik we ahyrýetde ýüzgaralyk şu. Uly bir günäkärçilik, yslamyň bäş esasyndan birini amal edenok. Nebsine eýerip näme bir gyra taşlaýar. Şu uly bir erbet bir günä musurman doganlar. Şundan gaty ägä bolalyň. We Ramazan aýynda üzürsiz iýip-içip ýörmeklik Ramazan aýyň hormatyna syla sylagsyzlyk etmek, bihormatlyk etmek. Gadyr näme? Bigadyrlyk etmek. Allah Tagalaň 11 aýdan tapawutlandyryp goýan mübarek aýyna garşy, ýagny onuň öňünde Ramazan aýynyň edepsizlik etmek, sylag-hormatsyzlyk etmek. Şonuň üçin musulman doganlar gaty erbet zat Ramazan aýynda iýip-içip ýörmeklik. Agyz beklemän ýörmeklik, üzürsüz. Ägä bolalyň, ägä bolalyň, hökman suratda näme agzymyzy bekläliň. Nebsimize uýmalyň, şeýtanyň hem täsiri azalýar bu aýda. Hawa näme şonuň üçin hökman suratda agzymyzy bekläliň. Başga bir bellemeli husus musurman doganlar, Ramazan aýy diňe aç gezmekden ybarat däl. Käbir adamlar näme pikir edýär? Şu irdenden agşama çenli aç gezsem şol ybadat şonuň bilen bitýändir öýdýärler. Ýa bolmasa käbir kişiler Ramazany diňe ýatyp geçirýärler. Iýýär, içýär, näme gündizleri ýatýar, gijeleri ýatýar, diňe şeýdip näme agzyny bekleýär, agzyny açýar, galan wagt näme ýatyp geçirýärler. Şularyň hemmesi ýalňyş zatlar musurman doganlar. Ramazan aýy iýip-içip ýatylýan aý däl. Ramazan aýy köpräk ybadat edilýän aý. Ramazan aýy nebsiňi terbiýe edilýän aý. Ramazan aýy azajyk ybadat üçin ýadalýan aý. Ramazan aýynda köpräk ybadat etmeli, köpräk zikir etmeli, namazlarymyzy kylmaly, tarawalarymyzy kylmaly. Öz erbet gylyk häsiýetlerimizi. Şu Ramazan aýynda näme etmeli? Özümizden aýyrmaly, nebsimizi özümiz terbiýe etmeli. Ramazan aýy şeýle bir aý. Emma diňe Ramazan aýyny aç gezmekden ybaratdyr öýdýän kişiler bar. We diňe aç gezse, oraza şunuň bilen tamam bolýandyr öýdýän kişiler bar. Bular näme? Ramazana düşünmändirler. Oraza düşünmeýän kişiler. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu barada ýene-de Ebu Hureyre radiyallahu anhdan rowaýat edilen hadysynda, hadys Buharyda, Ebu Dawudda, Tirmizide, Ibn Majede geçýär. Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellem aýdýar: Men lem yeda' qawla zur wal amala bihi feleysa lillahi hajatun fi an yeda'a ta'amahu we şarabah. Kim erbet ýalan sözi we boş işleri taşlamasa, Allatagala onuň iýip-içmegi taşlamagyna mätäç däldir diýýär. Ýagny oraza tutýan kişi gözüni harama seretmekden goramalydyr. Dilini, gulagyny goramalydyr. Ynsanlaryň birnäçesi näme Ramazan aýynda oraza tutýarlar. Emma ýaňky diýşimiz ýalakka olaryň orazasy, olaryň orazasy diňe aç galmakdan ybarat. Näme üçin? Sebäbi gulaklaryny we gözlerini we dillerini haramdan, gep-gybatdan, harama seretmeklikden, haram aýdym-sazlardan goramaýarlar. We şol sebäpli hem tutan orazalarynyň sogabyny ýitirýärler, sogapdan mahrum bolýarlar. We nämä öwrülýär bularyň tutan orazasy? Diňe gury aç galmaga öwrülýär. Şonuň üçin musulman doganlar şuňa gaty üns bereliň. Şeýtan bizi Hawa näme nebsimiz şu zatlar bilen bizi aldatmasyn. Men oraza tutdum. Hä boldy men irdenden agşama çenli aç gezdim, boldy men boýnumyň borjuny berjaý etdim. Şeýdip pikir etmesin hiç kim. Oraza edil iýmek-içmekden goranyşyň ýalakka irdenden agşama gözüňe-de oraza tutdurmaly, gulagyňa-da, diliňe-de. Şu zatlaram haram zatlardan hemişe goramaly we hususanam oraza aýynda goramaly ki galan on bir aý boýunça näme şul oraza aýynda öwrenen zatlarymyzy nebsimizi öwrenişdiren zatlarymyzy gowy zatlarymyzy on bir aý boýunça biz indiki oraza çenli näme etsin bizi äkitsin şul. Şonuň üçin şuňa-da dykgat edeliň musulman doganlar. We ýene-de An Ebi Hureyre radiyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal Es-syýamu junneh, felâ ýerfes we lâ ýejhel. We in imru'un katelehu ew şatemehu felyekul inni saim. Rawahul Buhary we Muslim. Ýene Ebu Hureyre radiyallahu anhdan rowaýat edilende, edilen hadysynda Buhary we Muslimde gelýär bu hadys. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýdýar: Oraza galkandyr. Orazaly kişi erbet söz gürlemesin. Erbet hereket etmesin. Eger bir kişi onuň bilen dawa etjek bolsa ýa-da sögse, näme diýsin diýýär? Felýekul inni saim. Men orazaly diýsin diýýär. Hawa, orazada käbir adamlar näme? Nebsine eýgerip bilmän, aç bolany üçin käbirler gaharjaň bolýar. Şonuň üçin şu zatlardan hem özümizi goramaly musulman doganlar. We eger biri şuň alakda biz bilen dawa etjek bolsa ýa jenjel etjek bolsa näme diýmeli? Dymyp dursaň-a hiç zat diýmän gorkýandyr öýtjek. Şonuň üçin näme diýmeli? Men orazaly diýmeli. Meň bilen dawa etme. Gardaş, men orazaly. Bul aý oraza aýy, Ramazan aýy, bul aýyň hormaty bar. Musurman hiç wagtam dawa jenjel etmeli hususanam Ramazan aýynda. Şu zatlardan näme musurman dogan Pygamberimiziň öwredişi ýaly men orazaly diýsin. Çekil menden men orazaly diýsin. Başga bir Ramazan aýynyň tapawutlaryndan biri musurman doganlar näme? Şu Ramazan aýynyň iň uly tapawutlaryndan birem näme musurman doganlar? Mübarek kitabymyz, biziň baş kanunymyz, biziň kanunymyz, biziň ýol görkezijimiz Kur'an Kerim bolan, Allah Teala'nyň mübarek kitaby bolan, Allah Teala'nyň öz öz gatyndan pygamberine wahyý edip bize ugradan kitabynyň inen aýy. Ramazan aýy Kur'an Kerimiň indirilen aýy. Kur'an Kerimiň ugradylan aýy. Nirden bilýäs? Allah Teala ýene Kur'an Kerimde Bakara surasynyň ikinji süresi, Kur'an Kerimiň ikinji süresi Bakara suresi 185-nji aýatynda Allah Teala diýýär: Şahru Ramazan allazi unzila fihil Kur'an hudan lin-nasi we beýinatin minel huda wal furkan. Ramazan aýy ynsanlara hidaýaty, dogry ýoly görkezýän we dogry ýoly açyklaýan, hak we batyly biri-birinden aýyrýan Kuran Kerimiň indirilen aýydyr diýip aýdýar Allah Tagala. Diýmek Kuran haçan indirilipdir? Mübarek Ramazan aýynda. Bakara surasynyň 185-nji aýaty. Allah Teala bize Ramazan aýynda Kur'an-ı Kerimi indirendigini habar berdi. Emma Ramazan aýynyň gündizindemi, gijesindemi bu aýatda aýtmady. Ramazan aýynyň Kur'an-ı Kerim Ramazan aýynyň gündizinde uradylypdyrmy, gijesinde uradylypdyrmy? Kur'anyň başga aýatynda Allah Teala ony bize näme etdi? Habar berdi. Çünki Kur'an-ı Kerimiň bir aýaty başga bir aýatyny açyklaýar. Allah Teala Kur'an-ı Kerimiň Kadyr suresinde Kur'an-ı Kerimiň Kadyr suresinde Hawa, birinji aýatynda näme diýýär? Inna enzelnahu fi leýletil kadr diýýär. Biz ony Kur'an-ı Kerimi Kadyr gijesinde indirdik diýip aýdýar Allah Taala. Diýmek, mübarek kitabymyz bolan Kur'an-ı Kerim Ramazan aýynda ugradylypdyr we Ramazan aýynyň hem Kadyr gijesinde ugradylypdyr. Emma nähili ugradylypdyr? Ýagny Ramazan aýynyň Gadyr gijesinde birden indirilipdirmi Kur'an-ı Kerim ýa-da bölek e, bölek-bölek ugradylmaga başlanypdyrmy? Bu barada bu barada tefsir kitaplarynda tefsir kitaplarynyň biri bolan we Şeyh e, Muhammedül Emin Muhammed bin Muh Muhammedül Emin ibn Muhammed ibn el-Muhtar eş-Şenkiti rahimehullah alym Adwul Beýani fi Izahil Kur'ani bil Kur'an atly kitabynda tefsirinde Kur'anyň açyklamasy bolan düşündirişi bolan kitabynda diýýär. Bakara surasynyň 185-nji aýatynyň tefsirinde Ennehu unzile fiha jumleten ile sema'id dunya kema sebete an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ve sani enne ma'na inzalihi fiha ibtida'a nuzulihi kema kale bihi ba'duhum. Diýýär şul alym tefsirinde Bakara surasynyň 185-nji aýatynyň düşündirişinde Kur'an-ı Kerimiň Ramazan aýynda indirildi diýmekligi barada diýýär iki sany hakka garaýyş bar diýýär. Tefsirçilerden, ulamalardan. Birinji garaýyş Ibn Abbas radiyallahu anh'dan habar berilişi ýalakka Ramazan aýynda we Gadyr gijesinde Kur'an bir gezekde dünýä gögüne indirildi diýýär. Bir gezekde hemmesi kitap görnüşinde indirildi we soňra 23 ýylyň dowamynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme sebäbe görä şol dünýä gögünden gelmäge dowam etdi diýýär. Bu bir garaýyş. Ikinji garaýyş başga ulamalardan hem aýdylyşy ýalakka diýýär, Ramazan aýynyň Gadyr gijesinde Kuran indirilmäge başlady diýýär. Ýagny başlangyjy şonda başlady diýýär. Şol iki garaýyş aýdylýar. We ýaňam diýşimiz ýaly Ramazan aýynyň içinde ýene bir şeýle bir gije bar, o-da ýaňky agzan Gadyr gijemiz. Gadyr gijäniň üstünligi, ähmiýeti barada Allah Teala aýry bir näme süre indirýär. 5 aýatdan ybarat Kadyr suresi. Kadyr suresi. Kur'an-ı Kerim'iň 97-nji suresi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzelnahu fi leýletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leýletul kadri haýrun min elfi şehr. Tenezzelul melaiketu we ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta metla'il fejr. Allah Teala diýýär, Rahman we Rahim Allanyň ady bilen, Rahman we Rahim bolan Allanyň ady bilen biz ony Kur'any Kadyr gijesinde indirdik. Sen Kadyr gijesiniň nämedigini nädip biljek? Kadyr gijesi müň aýdan haýyrlydyr. Ol gijede perişdeler we ruh, Jebraýyl, Robbunyň rugsady bilen özlerine tabşyrylan işleri berjaý etmek üçin inerler. Ol gije tä daň atýança saglyk, salamatlyk bolar diýip Allah Taala näme? Kadyr suresinde aýdýar. We Allah Taala bize şu surede nämäni habar berýär? Ramazan aýynyň içinde şeýle bir gije bar, Müň aýdan haýyrly. We ol gije Kur'an-ı Kerimiň indirilen aýy. Kur'an-ı Kerimiň indirilip başlan aýy. E, gijesi. Ol hem Kadyr gije. Diňe Ramazan aýynda bar. We müň aýdan haýyrly. Allah Teala näme diýýär? Leýletul Kadri haýrun min elfi şehr. Kadyr gijesi müň aýdan haýyrlydyr. Müň aý 83 ýyla barabar musulman doganlar. Ýani ortalama bir kişiň ömri bir ömür. Şol gijede ediljek ybadatlaryň üstünligi, şol gijede ediljek okaljak Kuranlaryň üstünligi, şol zikirleriň fazileti, şol gijede günäleriň bagyşlanmaklygy şeýle faziletli, şeýle bir üstün şul aýyň, şul gijäň, Ramazan aýynyň Gadyr gijesiniň üstünligi 83 ýyla deň bolup dur musulman doganlar. Şuňa-da näme? Üns bermeli. Musulman adam Ramazan aýynda Gadyr gijesiniň gadyryny bilmeli. Umumynda Ramazanyň we husus, hususan hem Gadyr gijesiniň gadyryny bilmeli we ol barada gelen hadyslara seretsek, Ebu Hureyre radiyallahu anh'dan rivayet edilýär. Hadis Ebu Hureyre radiyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Atakum Ramazan şehrun mübarek farazallahu azze ve cel aleykum siyamehu tuftahu fihi ebwabus sema ve tuglaku fihi ebwabul cehim ve tugallu fihi meradatuş şeyatin lillahi fihi leyletun hayrun min elfi şehr men hurime hayraha fakat hurim Ravahun Nesai ve Ahmed Hawa, Nesaide we Ahmetde geçýär bu hadys. Aýdyşymyz ýaly Ebu Hureyre radiyallahu anhdan rowaýat edilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Size mübarek aý, size mübarek aý bolan Ramazan aýy geldi. Allah Teala size bu aýda roza tutmagy farz kyldy. Bu aýda gökleriň, jennetiň gapylary açylar, dowzahyň gapylary ýapylar we şeýtanlar We şeýtanlaryň has azgynlary zynjyrlanar. Bu aýda Allahyň bir gijesi bardyr, ol müň aýdan haýyrlydyr. Ol gijäniň haýryndan mahrum bolan adam mahrum adamdyr. Hawa, nähilekge fazyletli, nähilekge ähmiýetli gije. Kim şu gaflete düşüp, gadyryny bilmän, ähmiýet bermän, şul gijäň haýryndan mahrum bolsa, şul gije sogap gazanmaklykdan mahrum bolsa, şul gije Gadyr gijesinde bagyşlanmaklykdan mahrum bolsa, Kadyr gijesiniň gadyryny bilmese, ine şul adam mahrum adam. Şul haýyrlardan mahrum bolan adam. We Gadyr gijesi indi Ramazanyň haýsy gijesi? Şu biziň halkymyzyň içinde näme diýip bilinýär? 27 gije, 27-nji gijesi diýip näme? Takwimlerde belläp goýupdyr. Her kim şoňa görä hereket edýär. Aglaba bölek. Hawa, Ramazan aýy musulman doganlar, e, Gadyr gijesi musulman doganlar Ramazan aýynyň soňky 10 gününiň täk gijelerinde üýtgäp durýar. Belli bir gijede däl. Şoň anyk şu gijede diýmek dogry däl. Soňky 10 gününiň täk gijelerine üýtgäp durýar. Bu barada gelen hadyslara seretsek, An Aişe radiyallahu anha qalet, kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yujawiru fil ashril awahir min Ramazan ve yekul, taharru leyletel kadri fi ashril awahir min Ramazan. Ravahul Buhari ve Muslim. Şu halka okajak hadislerimiz Hawa Gadyr gijesiniň Ramazan aýynyň soňky 10 gününde 10 günündediginiň e, habar berýän hadyslar. Kän hadyslar bar, biz näme? Bir-iki sanyny ýatlap geçeris, dersimiz öte-de uzap gitmesin diýip. Aýşe enemiz diýýär, Pygamberimiz sallallahu Aýşe radiyallahu anha enemiz radiyallahu anha diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Ramazanyň soňky 10 gününde itikafa girerdi diýýär. Itikafyň nämedigini häzir az soňra e, ýatlap geçeris. Itikafa girerdi diýýär we Kadyr gijesini Ramazan aýynyň soňky on gününde gözläň diýerdi diýýär. Nirde geçýär şu hadys? Buhary we Muslimde. Pygamberimiz näme diýýär? Kadyr gijesini Ramazan aýynyň soňky on gününde gözläň diýýär. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tahayyanu leyletel kadri fi aşril awahir ew ew kal fi tis'il awahir ravahu Muslim. Abdullah ibn Umardan radiyallahu anhuma rowaýat edilen hadysda aýtdy, Pygamberimiz aýtdy diýýär. Gadyr, Gadyr gijesini Ramazanyň soňky 10 gününde gözläň ýa-da soňky 9 gününde gözläň diýdi diýýär. Bu da Muslimde geçýär. Gadyr gijesini Ramazanyň soňky on gününiň täk gijelerinde gözlemek barada gelen hadyslar. An Aişete radiyallahu anha enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal taharru leyletel kadri fi fil vetri min minel aşril evahir min Ramazan. Ravahul Buhari. Ýene Aişe enemiz radiyallahu anhadan rowaýat edilýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýýär. Kadyr gijesini Ramazan aýynyň soňky 10 gününiň täk gijelerinde gözläň diýýär. Mundan öňki aýdan iki hadysymyzda näme diýdi? Soňky on gününde gözläň. Indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasam açyklap aýdýar, soňky on gününiň täk gijelerinde gözläň diýýär, Kadyr gijesini. An Abi Said al-Hudri, an Abi Said al-Hudri radiyallahu anhu kal, Hatabana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekal, feltemisu, feltemisuha fi aşril awahir min, min kulli witr. Min kulli witr. Rawahul Buhari we Muslim. Ýene-de sahaba Abu Said el-Hudri radiyallahu anh diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize aýtdy diýýär. Siz ony Gadyr gijesini soňky 10 günüň täk gijelerinde gözläň diýdi diýýär. Şu-da Buhari we Muslimde geçýär. We ýene-de Sahyh Muslimde sahaba Ubeý bin Kab, Kabyň sözi bar. Ubeý bin Kab rahim, e, radiyallahu anh diýýär, Gadyr gijesiniň 27-nji gijesidigini habar berýär. We şularyň ulamalar şularyň hemmesine seredip Soňky on gününde, soňky on günüň täk gijelerinde, bir gije maňa ýigrimi üçünde görkezildi diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadysynda. Sahaba ýaňky Ubeý bin Ka'b radiyallahu anh ýigrimi ýedisinde diýip aýdýar. Şularyň hemmesine seredip bir netijä gelýärler. Ol netijäni hem kim aýdýar? Mysal üçin, Sahyh Buharyň şarihlerinden şerh eden uly ulamalardan biri Hafiz ibn Hajar rahimehullah Fethul Bari atly eserinde şeýle diýýär. Kalal Hafiz ibn Hajar rahimehullah, Leýletul Kadri Leýletul Kadri munhasiratun fi Ramazan. Summa fil aşril ahir minhu. Summa fi awtarihi la fi leýletin minhu bi ayniha we hada huwellezî yedullu aleyhi mecmu'al ahbaril warideti fiha. Diýýär ki Ibn Hajar rahimehullah Fethul Baride Gadyr, Gadyr gijesi Ramazan aýyndadyr. Ýagny Ramazan aýynyň içindedir. Soňra Ramazan aýynyň soňky on günündedir diýýär. Soňra ol on günüň täk gijelerindedir. Anyk belli bir gijede däldir. Gadyr gijesi barada gelen ähli habarlar bu aýdylanlara yşarat edýändir diýýär. Diýmek, musulman doganlar, nähili, nähili eken, Gadyr, Gadyr gijesini gözlejek bolsak, Gadyr gijesiniň wagtyny biljek bolsak näme etmeli eken? Ramazan aýynda Gadyr gijesi, Ramazan aýynyň hem soňky 10 gününde, soňky 10 günüň hem täk gijelerinde, belli bir gijede däl, täk gijelerinde üýtgäp durýar. Hawa, 23 bolup bilýär, 27 bolup bilýär, 25 bolup bilýär, näme şeýdip täk gijelerinde üýtgäp durýar. We musulman doganlar Kadyr gijesiniň Ramazan aýynyň soňky on gününiň täk gijelerinde gizlenmekligiň hikmedi sebäbi näme? Ulamalardan käbiri bunuň sebäbini aýdyp geçipdirler. Şol sebäpleriň biri Allah Tagala käbir zatlary käbir zatlaryň içinde gizläp goýýar. Ömrüň içinde ajalyň haçan geljegini Allah Tagala gizläp goýdy. Hemişe biz ajala taýyn bolar ýalakka. Allatagala edip beren amallarymyzyň içinden haýsyndan razy boljagyny gizläp goýdy. Çünki belli birini aýtsa, beýlekiler taşlanjak. Ynsanlar diňe şony etjek etmäge çalyşjak. We ýene-de Allatagala näme? Kyýamatyň haçan gopjagyny, haçan boljagyny gizläp goýdy. Özünden gaýry hiç kim bilmeýär kyýamatyň haçan gopjagyny. We ulamalar diýýär, edil şonuň ýalakka Allatagala Kadyr gijesini Ramazanyň soňky on gününiň täk gijelerine gizläp goýdy diýýär. Näme üçin? Ynsanlar şol Gadyr gijesini tapjak bolup, Gadyr gijesine gowuşjak bolup köpräk ybadat etsinler diýip diýýär. Meselem, belli bir şu gije diýilse, galan günler ynsanlar ýatjak, beýleki günlerem taşla diňe Gadyr gijesi oturjak ybadata, galan gijelerem näme? Ybadat etmän geçirjekler. Şonuň üçin Allah Teala ynsanlar köp ybadat etsin diýip, ynsanlar köp ybadat etsinler diýip Allah Teala näme Gadyr gijesini soňky 10 gününiň täk gijelerine näme gizläp goýdy diýýär. Unutmalyň doganlar, ýene ýatlap we gaýtalap aýdýaryn. Müň aýdan haýyrly diýýär Allah Teala Gadyr gijesi. Müň aýdan haýyrly. 83 ýyla barabar diýdik. Musulman köp gaýrat etmeli näme şol Gadyr gijesini gözläp, ybadat ybadat bilen, istigfar bilen, zikir bilen geçirmäge gaýrat etmeli. Gadyr gijäniň alamaty näme? Bir gijäniň Gadyr gijesimi ýa dälmi? Şol soňky on gün täk gijeleriniň haýsy Gadyr bolupdyr, haýsy bolmandyr? Alamaty näme? Birnäçe alamatlar bar ulamalar kitaplarynda ýatlap geçýärler. Şolardan biri Muslimde gelýär. Sahaba Ubeý bin Ka'b, Ubeý bin Ka'b radiyallahu anh aýdýar: "Wa amaratuha en tetlu'aş-şemsu fi sabihati ýewmiha beýza'a la şua'a laha." Näme diýýär? Gadyr gijäniň alamaty, ol gijäň Güni doganda diýýär, ak we şöhlesiz dogmagydyr diýýär. Näme? Tegelek bolup dogjak. Ak we şöhlesiz. Şu bir alamatlaryndan biri. Başga-da näme? Alamatlaryny ulamalar kitaplarynda ýatlap geçýärler. Gadyr gijesini nähili geçirmeli musulman doganlar? Ine iň ähmiýetli zatlaryň birem şul. Nähili geçirmeli Gadyr gijäni? Fa an Aişe radiyallahu anha enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ka enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yectehidu fil aşril awahiri ma la yectehidu fi gayrihi rawahu Muslim. Aişe radiyallahu anha enemizden habar berilýär, ol diýýär, Aişe enemiz Pygamberimiz diýýär Ramazanyň beýleki günlerine garaňda diýýär, soňky on gününde diýýär, köp gaýrat ederdi, köp yhlas ederdi, köp ybadat ederdi diýýär. Müslimde geçýär bu hadys. An Aişe radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza dakhala dakhala al-ashru ahya al-leyla ve ayqaza ahlehu ve cedde ve şedde al-mi'zar mi'zara rawahu al-Buhari ve Muslim. We ýene Aişe enemiz radiyallahu anha diýýär, Ramazanyň soňky on güni girende diýýär, Pygamberimiz gijelerini ihýa ederdi. Ihýa ederdi diýmek näme? Ybadat bilen geçirerdi, doga-dileg bilen, zikir bilen geçirerdi diýýär. We näme diýýär? We maşgalasyny hem ybadat üçin oýandyrardy. We has köp ybadat etmek üçin gaýrat ederdi diýýär. Buhary we Muslimde geçýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme Ramazanyň soňky 10 gününde umumynda Ramazanda bolsa hususan hem soňky 10 günde kän ibadata üns berýän eken, köp ibadat edýän eken, artdyrýan eken ibadatyny, doga-dilegini, zikrini. We şuň sebäplerinden birem näme şol Gadyr gijesine gowuşmak üçin. We Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, We hadis Abi Hurayra radiyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men kama leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbih. Ravahul Bukhari ve Muslim. Ebu Hureyre'den Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilýär. Buhary we Muslimde geçýär. Hadis Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär. Kim iman edip, ynanyp we sogabyny Allah Tagaladan umyt edip, Gadyr gijesini ybadat, namaz bilen geçirse, geçen günäleri bagyşlanar diýýär. Ondan öňki geçen günäleri bagyşlanar diýip aýdýar. Diýmek, Gadyr gijesini nähili geçirmeli eken musulman doganlar? Ybadat bilen geçirmeli. Zikir bilen, Kuran okap, doga-dileg bilen Allah Tagaladan bagyşlanma diläp geçirmeli. We ýene-de An Aişe radiyallahu anha qalat Aişe radiyallahu anha enemiz diýýär, Ýa Resulallah diýýär, eger bir gijäniň Kadyr gijesidigini bilsem, näme diýeýin, nähili doga-dileg edeýin diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Inneke, näme diýýär, Kuli, aýt diýýär, Allahumma, eý Allahym, inneke afuwun, Sen bagyşlaýjysyň, tuhibbul afwa, bagyşlamagy gowy görýärsiň, söýýärsiň, fa'fu anni, meni bagyşla diýip doga-dileg et diýýär. Tirmizide, Ibn Majede, Ahmetde geçýär we Tirmizi rahimehullah hasan sahyh diýip aýdýar şu hadysa. We şul aýdylanlardan hem belli bolşy ýaly musurman doganlar Ramazan aýyny Ybadatymyz bilen geçirmeli, nebsimizi terbiýelemeli we hususanam soňky on gününde gowuşjak, ýaňky soňky on gününde Gadyr gijesine gowuşmak üçin, Gadyr gijesini tapmak üçin näme etmeli eken? Köp ybadat etmeli, doga-dileg etmeli, zikir etmeli, Kurany Kerim okamaly we maşgalamyzy hem oýarmaly. Ramazanyň soňky on gününiň täk gijelerinde maşgalamyzy hem oýarmaly we gijelerine umumynda ybadat üçin Ramazanda oýarmaly. Maşgala bolup, maşgala agzalarymyz bolup näme Kuran okamaly, doga-dileg etmeli. Tehejjüd kylmaly, nefil namaz kylmaly, Allah Tagaladan bagyşlanma dilemeli. Gadyr gijesini, Gadyr gijesini tapjak bolsak, Gadyr gijesini oturjak bolsak şeýdip geçirmeli. Emma käbir kişiler näme edýär şu günki günde bilmeýändikleri üçin Gadyr gijesi belli bir günde öýdýärler. Ýigrimi ýedinjisi gijesidir öýdülýär. Bu bir. Iki, diňe ukusyz galsaň bolýandyr öýdýärler. Diňe ukusyz galmalydyr öýdýär Gadyr gijesinde. O näme öz arasynda gürleşip oturýarlar. Çigit-çigitläp, çaý içip, käbiri kino görüp. Käbiri daşarda ot ýakyp oturýar, üstünden böküp oýnaýar. We käbiri ýalňyş hurafa zatlara ynanýar. Şeýdip gije oturmaly, Hydyr ata garaşmaly diýýär, Hydyr ata gelýärmiş diýýär. Ine şul soňky aýdylan zatlar musulman doganlar düýbünden Kurana ters, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine ters, dört mezhebe ters şu zatlar. Kuran we sünnete, selef-i salyha, sahaba ters şu zatlar. Bu hili gadyr gije oturylmaýar. Bu hili gadyr gije ihýa edilmeýär. Beýle bir zat dinimizde ýok. Hydyr ata gelýärmiş, ýene gelýärmiş, buň alakga ynanç ýok. Bul bir hurafy zatlar, bid'at zatlar, o dinler biri aýdyp goýberipdir, halkam alyp göteripdir, düzedenem bolmandyr şeýdip ýaýrap galan zatlar. Bu zatlardan el çekmeli musurman doganlar. Biziň görellämiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellemden sahyh hadyslardan okap otyrys. Pygamberimiz Gadyr gijesinde, Ramazan aýynda näme edipdir? Näme doga-dileg etmelidigini, nähilek geçirmelidigini habar berlip otyr hadysdan. Bizem Muhammet sallallahu aleýhi we sellemi görelde alyp bizem şol hilek bolmaly. We ýene-de musulman doganlar Ramazan aýyna mahsus zatlardan birem näme? Hemmämiz bilýäs tarawa namazy. Hawa, salatut tarawih diýilýär we ýene-de kyýamu Ramazan diýilýär. We näme etmeli musulman doganlar? Tarawa namazlarymyzy kylmaly. Şu günki günde käbir kişiler Ramazan girýär ilkinji hepdede her kim gidýär tarawa namazyna. Mesjitler dolýar. Her kim üýşýär, uly-kiçi. Emma bir hepdeden soň azalyp başlaýar. Üçünji hepde ondan hem azalýar. Ramazanyň soňuna dogry beterem näme barýanlar azalýar. Aslynda gitdigiçe artmaly. Ramazanyň on gününde, soňky on gününde beterem barýanlar köpelmeli. Bizde näme bolýar? Tersine bolýar. Näme üçin? Käbir zatlary biz dogry öwrenmeýäs. Bize käbir zatlar dogry ýetirilmeýär. We käbir zatlary il ugruna edýäs. Il gitdi menem gideýin diýip edýäs. Şul bolmaly däl musurman doganlar. Ramazan aýynda tarawa namaz kylmaly. We başardygymyzdan, güýjümiz ýetenden we 20 rekat mesjitde ymam bilen bile kylmaly, soňuna çenli kylmaly. We şul uly sogap, güýji ýetýän ýagdaý bolan elbetde hassa bolsa, başga bir şer'i üzri bolsa, bul aýry gürrüň. Emma näme, wagty, taby hemme zat ýerinde, Keýpine görä näme hereket edip şuňalakga tarawany taşlap näme etmeli bolmaýar musulman doganlar tarawalarymyzy kylmaga çalyşmaly gaýrat etmeli. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadysda habar berilýär. An Ebi Huraýrata radiyallahu anhu enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal Men kama Ramazana imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbihi. Ravahul Buhari ve Muslim. Buhari we Muslimde geçýär hadys Ebu Huraýra radiyallahu anhdan habar berilýär. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellem aýtdy, Kim iman edip, ynanyp we sogabyny Allahdan umyt edip, Ramazan aýyny kyýam bilen, gije namazy bilen geçirse, geçen günäleri bagyşlanar diýýär. Geçen günälerden maksat näme? Geçen kiçi günäler, uly günäler däl. O näme geçen günäleri bagyşlanar diýip aýdýar. We ymam bilen bile okamaklyk iň sogaplysy. 20 rekat bolsa, şu uzyn okasa-da bile okamaly, ýa-da soňam azajyk sabyr etmeli. We ymam bilen soňuna çenli bile okamaklyk iň sogaplysy. Bu barada hem Tirmizide, Ebu Dawudda, Nesaide, Ibn Majede gelen hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýýär: Men kama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lehu qiyamu leýle. Kim imam bilen bilelikde tä gutarýança we näme namazyny kylsa, gije doly namaz bilen gijäni doly namaz bilen geçiren ýaly sogap ýazylar diýip aýdýar. Şonuň üçin musulman doganlar tarawa gitmeli we başyndan soňuna çenli ymam bilen kylmaga gaýrat etmeli, kyljak bolmaly we şu uly sogap, şu fursaty elimizden gaçyrmaly däl şu fursaty. Başga aýda ýok şul. Emma Ramazan aýynda berýär Allah Taala şu sogaby. Şonuň üçin näme şuňa-da gaýrat edeliň. Ýene bir musulman doganlar Ramazan aýynda bize sogap gazandyrjak we sogaply zatlaryň biri agzaçar bermek. Iftar, agzaçar bermek. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden hadys bar bu babatynda. An Zeýd bin Halid el-Juhani Kal, kal Resulullah sallallahu aleýhi we sellem men fattara saimen kana lehu mislu ejrihi gaýra ennehu la ýenkusu min ejrihi ejri saimi şeý'a. Rawahu Tirmizi we kale hadisun hasanun sahih. Hawa. Zeýd bin Halid el-Juhaniden rowaýat edilýär. Tirmizide geçýär bu hadys we Tirmizi rahimehullah hasan sahyh diýip aýdýar. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Kim orazaly kişä agzaçar berse, ol kişi, ol kişä agyz bekläniň sogaby ýaly sogap bardyr. Agyz bekläniň sogabyndan hem hiç zat kemeljek däldir diýýär. Hawa, musulman doganlar näme? Agzaçar bermäge-de gaýrat etmeli we şu taýda möhüm bir zat bar. Israfdan ägä bolmaly. Käbir ýerlerde görülýär, agzaçar etjek diýip näme kän israf edýärler. Öte çykdaýjy edip şuň alakga näme gereksiz çykdaýjylar edip israfa israfa sebäp bolýarlar. Şundan hem ägä bolmaly. Ýene bir musulman doganlar köpler tarapyndan bilinmeýän zatlaryň biri, hususan hem biziň ýurtlarymyzda we unudylyp barýan zatlaryň biri näme? I'tikaf. I'tikaf. I'tikaf näme? Bäş wagt namaz jemagat bilen kylynýan metjitde Ramazanyň soňky on güni ybadat üçin galmak, çykman şol metjitde bolmaklyk. On günüňi şo taýda geçirmeklik. Şuňa i'tikaf diýilýär. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýäden gaýdýança näme i'tikafa girýär. Emma şu günki günde biziň içimizde bir süri gerek däl, asly esasy bolmaýan bidgatlar, hurafalar ýaýrap dur. Emma dinde we sünnetde bar bolan zatlar hem unudylyp barýar. Bu-da bir şeýtanyň oýny. Näme? Şuňa-da üns bermeli musulman doganlar. Metjitlerde şul i'tikaf üçin şert döredilmeli. We isleýän adam bäş wagt namaz kylýan jemagat bilen kylynýan we mesjitlerde soňky on günde i'tikafa girmeli. Elbetde şertleri bar, esaslary bar. O-da mezhebimiziň kitaplaryna, Hanefi mezhebiniň kitaplaryna murajat edip seredilmeli. Şo taýda bar hemmesi. Çykman oturmaly on gün şo taýda. We i'tikafdan maksat näme musulman doganlar? Özüňi doly ybadata bermek we Gadyr gijesini gözlemek. Şuny metjitde geçirmek. Has näme gowusy, has sogaplysy şu. We bu barada An Abdullah bin Umar An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kal kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya'takiful aşra aşral awahir min Ramazan. Rawahul Buhari we Muslim. Abdullah bin Umardan radiyallahu anhuma rowaýat edilýär. Ramazan aýynyň pygamberimiz Ramazan aýynyň soňky on gününde itikafa girerdi diýýär. Bu barada kän hadyslar bar. Aýşe enemiz diýýär, soňky tä dünýäden gaýdýança itikafa girerdi diýýär. Bir rowaýatda gelýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden gaýtmagyna soňky ýylynda 20 gün itikafa girendigi näme habar berilýär. Şuňa-da güýji ýetýänler näme gaýrat etmeli musulman doganlar. Başga bir bellemeli husus musulman doganlar Ramazan aýyna üns bermeli we ähmiýet bermeli zatlarymyzyň biri Ramazan aýy, ýaňy diýdik, Kuranyň inen aýy. Kuranyň inderilen aýy. Şonuň üçin hem Ramazan aýynda köpräk Kuran okamaly, Kuran tilawat etmeli. Başarýanlar näçe başarsa şonça köpräk näme? Kurany hatym etmeli. Hepdede bir hatym edýänler bar, 10 günde bir hatym edýänler bar, 15 günde bir hatym edýänler bar. Näçe başarsaň, şonça köp hatym etmeli. Bolmanda bir gezejik hatym etjek bolmaly. Onam başarmasaň, Kuran okap bileňok ýa diliň öwrülenok, başardygyňça okajak bolmaly, musurman doganlar. Köp adamlar şundan gaflatda gezip ýör. Göýä bir beýle bir zat ýok ýaly, buň alakga bir sogap ýok ýalakga. Hawa, hälki diýşim ýaly Ramazan diňe iýip-içmek, ýatmakdan ybaratdyr öýdüp ýör käbir kişiler. Kuran aýy ybadat aýy, zikir aýy, tilawat aýy. Hawa, şonuň üçin musulman doganlar şuňa-da üns bereliň. Buhary we Muslimde gelen hadysynda Ibn Abbasdan, Ibn Abbas radiyallahu anh aýdýar, Wa kana ýalkahu fi kulli leýletin min Ramazana feýudarisuhul Kur'an. Ibn Abbas diýýär, Buhary we Muslimde gelen hadysda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Jibril diýýär, Ramazan aýynda kül her gije her gije diýýär näme? Duşuşarlardy we bile Kur'an okarlardy diýýär. Pygamberimiz okaýardy, Jibril diňleýärdi. Jibril okaý we näme Jibril okady, Pygamberimiz şeýdip näme ikisi bile Kur'an okarlardy diýýär her gije. Jibril bilen, perişde bilen aleyhisselam. Şonuň üçin bizem näme musulman doganlar köpräk Kuran okamaly Ramazan aýynda. We ýene-de musulman doganlar Ramazan aýynda köpräk sadaka bermeli, hödür-kerem etmeli, zikir-ybadaty köpeltmelidir. Häli dersiň başyndan bäri gaýtalap otyrys. Ybadat aýy, zikir aýy, sadaka aýy. Bu möwsüm beýleki aýlardan tapawutlykda sogaplaryň esse-esse köpelýän aýy. Günäleriň bagyşlanýan aýy, rahmet aýy, bereket inýän aýy. Içinde Gadyr gijesi bolan aý, Kuranyň inen aýy. Şoň üçin näme bul aý ybadat aý, ybadat bilen geçirmeli, ybadat aýy. We näme hasam köpeltmeli, doga zikirleri, ybadatlary, doga dilegleri, haýyr-yhsanlary, sadakalary şul aýda näme hasam köpeltmeli. Bu barada An Ibn Abbas radiyallahu anh radiyallahu anhuma kal kan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecvedu ecveden nasi ve kana ecvedu ma yekun fi Ramazan hina yelqahu Cibril ve kana yelqahu fi kulli leyletin min Ramazana feyudarisuhu'l Kur'ana Ravahul Buhari ve Muslim. Ve diya İbn Abbas radiyallahu anhuma Buhari ve Muslim'de gelen hadiste Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ynsanlaryň iň jomardydy diýýär. Ýagny pygamberimizden jomart ýok, jomartlykda. We onuň diýýär iň jomart bolýan wagty Ramazan aýynda Jebraýyl aleýhissalam bilen duşuşýan wagty diýýär. Beterem şonda näme? Jomart bolardy diýýär. Diýýär soňra Jebraýyl Ramazan aýynda her gije pygamberimiz bilen duşuşyp bile Kuran Kerim okarlardy diýip aýdýar. Näme habar berýär? Diýmek, hawa, Ramazan aýynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem beterem jomart bolýan eken, haýyr-ihsan, sadakany köpeldýän eken. Qala an-Nawawi fi hadha al-hadis fawaid minha istihbabu ikthar al-judi fi Ramazan. Şerhu Muslim. Imam Nawawi rahimehullah Şerhu Muslimda diýýär, We bu hadysdan çykan peýdalardan, nesihatlardan biri Ramazan aýynda köp haýyr-yhsan edip jomart bolmagyň mustahaplygydyr diýýär. We Ibn al-Kaýym rahimehullah Zadul Maat atly eserinde diýýär, Kala Ibn Kaýym rahimehullah, We kana an-nabiyyu sallallahu aleýhi we sellem أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان يكثر فيه من الصدقة والإحسان والتلاوة والقرآن والصلاة والذكر والاعتكاف Ibn Kaýym rahimehullah Zadul Maat atly eserinde diýýär, Pygamberimiz ynsanlaryň iň jomardydy we iň jomart wagty Ramazan aýyndady. Ramazan aýynda sadaka berip, haýyr-yhsan etmegi, Kuran okamagy, Nefil namaz kylmagy, zikir etmegi, itikafy köpelderdi diýýär. Köp ederdi şu zatlary şul aýda diýýär. Hemişe-de köp edýärdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, emma şul aýda beterem artdyrýan eken. Bizem musulman doganlar Pygamberimiz biziň görellämiz. Bizem Pygamberimiziň ýolundan ýöremeli. Bizem şul aýda haýyr-yhsany, sogaby, sadakany, zikri, Kurany köpeltmeli musulmanlygyny, köpräk etmeli, köp amal etmäge çalyşmaly. We ýene bir musulman doganlar bellemeli zatlarymyzyň biri Ramazan aýyna mahsus zatlardan biri baýram namazyna çykmazyndan öň fiträmizi bermeli. Hawa sadakatul fitr diýilýär ýa-da zekatul fitr diýilýär. Hawa köp insanlar şu meselede gowşak hereket edýändiklerini görýäris. Oraza tutupdyr, agyz bekläpdir, agzaçara gidipdir, özi agzaçar beripdir. Emma näme Ramazan aýyň soňy gelýär welin, soraýaň, fiträňi berdiňmi? Unudypdyryn diýýär. Hanefi mezhepde, musulman doganlar mezhebimizde fiträň hökümi wäjip. Beräýmeli sen günäkär bolýaň bermeseň. Halk içinde baş pitre-de diýilýär. We bu barada bu barada gelen hadise seretsek, An Ibn Abbas radiyallahu anhuma kal, Farada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zakatel fitri tuhratan lis-saimi min al-lagwi wal-rafathi ve tu'meten lil-mesakin. Men eddaha qabla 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 as-salati fehiye zakatun makbuletun ve men eddaha ba'de as-salati fehiye sadakatun min as-sadakat. Rawahu Abu Dawud. Ibn Abbas radiyallahu anhuma Abu Dawudda gelen hadysda aýdýar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem fytyr sadakasyny, ýagny piträni oraza tutanlary diýýär, boş we erbet sözlerden päklemek üçin we mätäçlere huruş bolsun, azyk bolsun diýip diýýär, farz etdi diýýär. Kim fytrasyny baýram namazyndan öň berse, kabul bolan zekatdyr. Kim baýram namazyndan soňra berse, adaty sadakadyr diýýär. Diýmek näme musulman doganlar? Hikmeti näme eken şu fytradan? Birinjisi, ownuşak säwlikler hemmämizde-de bolýar. Bir ýalňyşrak söz gepländiris, ýalňyşda seretmesiz zada seredendiris. Özümizem parhynda däldiris. Fiträniň hikmetlerinden biri musulman doganlar Ibn Abbas, radyýallahu anhuma, belleýşi ýalyk, Şul eden ownuşak zatlarymyz üçin kefaret. Şularymyz üçin näme? Kefaret boljak, bagyşlanma boljak. Bu bir. Iki, misginlere, fakir-fukaralara huruş bolsun, azyk bolsun. Näme üçin? Baýram bolýar, hemme kişi baýrama çykýar, baýram gutlaýarlar. O taýda-da fakir-fukara ille illeň deňinde agyz näme, baýram edip bilmän egnini gysyp otursa, bil musulman jemgyýete hawa näme, mynasyp zat däl. Yslam nämä çagyrýar? Fakir-fukara seretmeklige, özüňi alada edişiň ýalakka başgalary hem alada etmeklige çagyrýar. Yslamda diňe özüňi bilip ýaşamak ýok, başgalaryna-da kömek et diýýär. Şonuň üçin şeýle ybadat gutarandan soň, soňunda näme edýär? Her kim bilen deň hatarda şatlansyn. Olaram baýram gününde egnini gysyp oturmasyn. Hawa näme, biziň saçagymyzda zat ýok diýip näme öz kemligini duýmasyn diýip näme, kemsinmesin diýip, Misginlere, fakir-fukara, ýagdaýy pes adamlara kömek bolsun diýip ýa hikmetlerinden biri şol näme farz edilipdir, wajyp edilipdir. Zekatul fitr ýa-da sadakatul fitr, fitre. Näme deň şatlansynlar, şo gün azyk bilen ýa başga zat bilen näme şu zatlar gözlerine görünmesin, bir näme kemsinmesinler diýip. We ýene bir hikmetlerinden biri musulman doganlar Ramazan aýyny sag-aman geçirip, ybadatlar, tagatlar bilen geçirendigimiz üçin, Allah Tagalaň şuny bize bagş edendigi üçin näme? Allah Tagalaga bir näme? Şükür höküminde zekat, zekat ýa sadakatul fitri bermeli. We hökümi diýdik wajyp, biziň mezhebimizde Hanefi mezhepde. We wagty hem baýram namazyndan öň bermeli. Hawa, bir gün öň berseňem bolýar, iki gün öň berseňem bolýar, ýadyndan çykarypdyr, bermändir, unudupdyr, soň berseňem bolýar. Hawa, ýöne näme, öň bermäge çalyşmaly. Pygamberimiziň ömri şol, amaly şol, öň bermeli, bir gün, iki gün öň berseňem bolýar. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň döwründe musulman doganlar, Pygamberimiz we sahabalar fitresini Pygamberimiz hadyslarda iýmitden bermekligi näme ündeýär? Iýmitden bermelidigini aýdýar. O sahabalar hem diýip iýmitden berýän ekenler. We näme şo döwürde arpadan, bugdaýdan, hurmadan we kişmişden berilýän eken. Kişmişden berilýän eken. We ulamalar diýýär şu döwürde mysal üçin tüwi bir ýurtda tüwi köp ulanylýan bolsa tüwden hem berlip biler ýa nohut, mäş, şuňa meňzeş un, şuňa meňzeş zatlardan hem berlip biler diýýär ulamalar. We mukdary babatynda musurman doganlar gram tapawutlary ba, ýöne näme, şu üç kile edip çykarylsa artygy bilen ýetýär. Belli bir gram artyk bolaýynda-da o-da näme nefil sadaka höküminde geçjek, oňam zyýany ýok. Iki ýarym kile diýen bar, pylança gram diýen bar. Umumynda Tegeläp aýtsak, şu üç kilä ýakyn edip bersek, tüwüden ýa şuňa meňzeş undan artygy bilen ýetýär inşallah. We hasabam maşgaladaky adam başyna hasaplamaly. We fiträniň hem ýagdaýy bolanlar Hanefi mezhepde diýýär, ýaňky iýjegi, içjegi, öý goşy, öz öýi, ulagy hemme zat şundan daşgary ýene bir mukdar puly zady bar bolsa şol bermeli diýip aýdýar. Ýagny näme gysgaça aýtsak, ýagdaýy bolan Hawa, ýagdaýy bolan şul fitresini bermeli, baş fitre adam başyna bermeli. Mukdaram ýaňky agzaýşymyz ýaly. Gawy äkidip eliňiz bilen berseňiz gowy musurman doganlar. Çünki gaty bir ynamdar gurama bolmasa ýa bir jemgyýet bolmasa äkidip bereňde wekil höküminde sen oňa berýäň, o-da näme? Azyklary alyp, hurşlary alyp äkidip berýär. Gaty bir ynamdar ýeri bolmasa, hawa anyk bilmeseň öz eliň bilen bermekligiň has sogaply, has haýyrly. Özüň git al, hasapla, göter näme, maşga pesräk ýagdaýy pes görýän maşgalaň äkitdi näme ber şuny baýramdan öň bir gün öň ýany ýa-da baýram namazyndan öň irden ýetişseň şunam unutmaly däl, hökman suratda bermäge çalyşmaly. We iň soňky belligimiz musurman doganlar Ramazan aýy gutarýar näme edýäs? Her baýramda bolşy ýalakka soňunda baýram namaza gidilýär. We baýram namazy Kylmak musurman doganlar biziň mezhebimizde näme Hanefi mezhepde erkeklere wajyp we zenanlara hem gitmeklige rugsat berilýär. We biziň musurmanlaryň iki sany baýramy bar. Biri näme musurman doganlar Eýdul Adha Gurban baýramy we ýene birem näme Eýdul Fitr Fytr baýramy diýip aýdylýar. Näme ýagny Ramazan baýramy. Şul baýramlary hem bize kim baýram edip berdi? Älemleriň Robby bolan Allah Tagala Öz gatyndan şuny bize näme baýram edip berdi? Pygamberiň, pygamberiň dili bilen, pygamberiň sünneti bilen bize şuny näme baýram edip berdi? We şul iki baýram biziň. ygtykadymyz bilen, imanymyz bilen, dinimiz bilen baglanyşykly we dinimiziň şygarlary. Dinimiziň bir nyşany şu iki baýram. Şu iki baýramdan başga biziň baýramymyz ýok musurmanyň. Haçanda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinä gelende, rowaýatda, hadysda gelýär. Kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medine ve lehum yevmani yel'abani fihima fekale ma hazal yevmani ma hazani el-yevmani قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر رواه أبو داود Abu Dawudda gelen hadysynda aýdylýar, haçanda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medinä gelende, Mekgeden Medinä gelende, Medinelileriň iki sany baýramy bar eken. Şatlanyp, şowhun edip, şo gün näme güýmenýän ekenler. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem olara ýüzlenip diýýär, Ma hazanil ýewmani? Bu iki gün nämedir diýýär. Şonda olar aýdýarlar, Ýa Resulallah, bular diýýär, Jähiliýeden galan biziň baýramymyz diýýär. Ýagny jähiliýe yslamdan öňki döwri göz öňünde tutup jähiliýe diýilýär. Yslamdan öňki ýaşaýyş. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär olara? Innallaha kad abdalakum bihima haýran minhuma. Allah Taala size diýýär, bu ikisini diýýär çalşyrdy diýýär, ýerini üýtgetdi diýýär. Bularyň ikisiniň ýerine Iki sany baýram berdi diýýär. Ýewmul adha we ýewmul fitr. Eýd, Eýdül adha, Gurban baýramy we Ramazan baýramy diýýär. Görýäň? Şo döwürde-de pygamber näme jähiliýe araplaryň özçe baýramlary bar eken. Özlerçe uruş günlerini belleýän ekenler, ýa pylan taýpa bilen pylan taýpa urşupdyr, ýeňiş gazanypdyr, ýeňiş gününi işleri ýalakga şu günki dokuzynjy maý. Şolaň hem öz döwründe öz şoň ýalakga näme ata-babasyndan gelýän ýörelgeleri bar eken. Emma nämä esaslanýarlar olar? Wahýa Dine esaslananok, öz tire-taýpasyna we şuňa meňzeş zatlara esaslanýan eken. We Allah Teala şuny näme diýýär? Pozýar, hökümini ýatyrýar yslam bilen. We Pygamberimiz näme diýýär? Allah Teala size näme? Şundan has haýyrlysyny berdi diýýär. We biziň baýramymyz musurmanlaryň pylanyň pylanyň baýram eden güni däl. Allah Tealanyň we pygamberiniň baýram edip beren günleri. Şu biziň iki baýramymyz. Şulara gaty ähmiýet bermeli. Şu günki günde Biz özümize musurman diýip ýörüs, emma kapyryň baýramyny belleýäs. Mysal üçin Täze ýyl ýaly. We öz musurmanyň baýramyny, ygtykadyň bilen, imanyň bilen baglanyşykly bolan, diniň şygary bolan baýramymyzy kän ähmiýet berilmeýär. Bellense-de oňňalak bellenmeýär. Ol kapyryň baýramyna edýän çykdaýjysyny bunda edenok. Käbiri näme gurbanlykda gurbanlygyny kesmeýär. Şuňa üns bermeli. Şul baýramlarda musurman doganlar baýram namazyna hökman gitmeli. Oglan-uşak hemme, aýal-gyz, çaga hemme baýrama çykarmaly. Täze eşikler geýmeli, bezenmeli. Hawa, näme owadan lybaslarymyzy geýmeli. Birek-birege myhmançylyga gitmeli, gutlamaly. Hawa, çagalarymyza hediýe-sowgat alyp bermeli. Şuny unutman şu baýramlara garaşar ýalak etmeli, söýdürmeli şu baýramlary we şu nesilden-nesile dowam etmeli şuny, peseltmeli däl şuny. We pygamberimiz hem şeýdýän eken, owadan lybaslary geýýän ekenler. Sahabalar bir-birini gutlap näme diýýän ekenler? Allah sizden we bizden kabul etsin diýýän ekenler. Bizem näme musurman doganlar şu görnüşde bolmaly.